Ukrainada direksiz giten Türkmen studentinin garyndaşlaryna onun ölenligi barada resmi habar verildi. Türkmenistanyň raýaty Serdar Annurazow mart aýynyň başynda ýitirim bolupdy. Türkmenistanyň raýaty Serdar Annurazow mart aýynyň başynda Ukrainanyň Nikolaev şäherinde ýitirim boldy. Türkmenistanyň Kronikasy näşrine görä 8-nji martda Serdar Annurazowyň ejesine imo arkaly jaň gelip oglunyň ölenligi we jesediniň Nikolaevdäki morgdadygy habar berilipdir. Jaň eden özüni Türkmenistanyň Ukrainadaky elçihanasynyň işgäri hökmünde tanadypdyr. Ol ejesi garşy bolmasa jesediniň Nikolaevde jaýlanjakdygyny sebäbi häzirki şertlerde ony watanyna eltip bolmaýanlygyny aýtdy. Diýilip 10-njy martda näşriň çap eden maglumatynda aýdylýar. 11-nji martda Kiýewdäki Türkmen elçihanasy studentiň ölümi baradaky habary Azatlyk radiosyna tasdiklady. Azatlyk bilen telefonda görleşen elçihananyň wekili bu barada merhumyň garyndaşlaryna habar berilendigini aýtdy. Ýöne mundan başga maglumat bermekden saklandy. Studentiň ölümine sebäp bolan ýagdaýlar häzirlikçe nämälim galýar. Türkmenistanyň Kronikasy Annurazowyň maşgylatyna öz hosarynyň ölümi barada azy habaryň onuň getirim bolanlygy baradaky maglumatyň çap edilmeginiň ertesi gowşanlygyny belliýär. 7-nji martda Türkmenistanyň Kronikasy Türkmenistanyň raýaty we Nikolaewyň Admiral Makarov adyndaky universitetiniň soňky ýyl studenti Serdar Annurazowyň Ukrainada ýitirim bolanlygyny habar berdi. Neşir şonda ýigidiň soňky ýyldaky 28-nji fevralda enatasyna jaň edenligini aýdypdy. Serdar Aşgabatdaky enatasyna soňky ýyldak 28-nji fevralda jaň etdi. Ol 3 gün bäri özüniň we dostlarynyň ok ataşyklardan ýer zeminde gizlenýänligini aýtdy. Şondan soň Serdar jaňlara jogap bermedi diýilip neşriň maglumatynda aýdyldy. Habara görä Serdaryň ejesi oglunyň ýoldaşlarynyň biri büzmeýänlik bilen telefon arkaly habarlaşmagy başarypdyr. Ol ýigit Serdaryň ejesine 1-nji martda özüniň Serdaryň we daşy ogly başga bir oglanyň azyk we suw üçin ýerdeminden çykanlygyny görüň beripdir. Mundan başga da neşriň büzmeýänli oglanyň Serdaryň ejesine aýdan sözlerini sitirläp beren maglumatyna görä türkmen ýigitlerini eskerler saklapdyr. Olar resmi namalary barlapdyr we olaryň içalydyklaryny ýa-da olara boyun bolmagy taýýardyklaryny anyklap başlapdyr. Bu ýagdaýlary görüň berýän ýigidiň sözlerine görä, onuň özi we daşy ogly oglan tasdiklaýjy jogap beripdir. Serdar söwüş hereketlerinden gatnaşmanlygyny we hiç kimiň tarapynda gatnaşmajakdygyny, bu ýere okumak üçin baranlygyny aýdypdyr. Şondan soňra maglumaty görä eskerler olaryň kellelerine halda giydiripdir. Ýigitler awtomatdan ot açylandygyny eşitýärler. Olary bir ýerlere alyp gidýärler. Haltalar aýrlandy. Bu ýagdaýa görüň berýän adyke diýilip görkezilýän ýigit öz gapdalynda diňe daşy ogly oglanyň bardygyny görüpdir we eskerlerden Serdaryň nirededigi baradaky soraga jogap alyp bilmändir. Olara ýerdemine dolanmak hemde ýuwaş oturmak maslahat berilipdir. Serdaryň ýoldaşlary onuň jesedini görmediler we öldürilenligini tasdiklap bilmediler. Biraz wagt geçen soň büzmeýänli ýigit jaňlara jogap bermegi besedýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy näşriniň 7-nji martda çap eden jikmejik habarynda aýdylýar we Serdaryň enatasynyň ýitirim bolan ogluny tapmak üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýüz tutanlyk aýdylýar. Näşriň soňky maglumatyna görä Serdaryň ejesi oglunyň ölümi barada azy habar beren adamdan çagatynyň jesedini jaýlanyş çäretini we mazaryny surata düşürüp iýermegi haýyş edipdir. Ýöne jaň eden adam ýagdaýyň üýtgenligini elçihananyň hiçsat edip bilmejegini habar beripdir. Şu wagt Nikolaevdäki ýagdaý çylşyrymlydygyna galýar. Şäher köpçülikliň hüjümlere tedi bar bolýar we çirki ýagdaýlar barlygy gaty kynlaşdyrýar. Nikolaev şäherinde Ukrainanyň Çernigow, Harkov we Kiýew dewletlerinde we Dnipro hem Çerkasy şäherlerinde bolşeýaly komendant sagady saklanýar. Orta 24-nji fevralda Ukrainada söwüş başlaly bäri ýurtdaky türkmen raýatlary beýleki bozgunlar bilen birlikde goňşy ýurtlara aşmaga finansiýarlar. Türkmen häkimetleri uruş zerarly helakçyligi uçuran Ukrainada galan türkmenleriň sany barada resmi maglumat bermeýärler. Ukrainadaky ýagdaý barada Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri maglumat bermeýärler. Birleşen Milletler Guramatynyň bozgunlar idarasyna görä 11-nji martda çenli 2,5 million adam Ukrainany terk etmäge mejbur bolupdyr.